Salam, hormatly watandaşlar. Biziň bugünkü söhbetdeşligimiz hepden jemi bilen baglanyşykly. Ýöne men ýurt içindäki ol siýasy ýagdaýlar ýa ýurduň töweregindäki bolup geçýän siýasy ýagdaýlary şuň degjekkä, ýöne şo ýurduň içinde alınıp barylýan ýörüte siýasat barada owul eden bir gepleşigimiň dowamyny ýetirmekçi bolýan. Binäme bilen baglanyşykly. Geçen hepde ýene de ata watan ustatlary diýen programmada ýene de men owadoşum Gülale Hedret Gulyba öz studiýasyna meniň hem owadoşum hem meniň mugallymymyň ogly hem de iki köçe gapdalymda ýaşaýan ýigit şu malaşawatyň ozarladylar batdy. Özüm ustad ýigit öz käriniň ustady ine Bilbil Mämmedowdan giňişleýän interwýu aldy. Soňra ýene de şol hepde ýene de şolaň ata watan programmalarynyň gatnaşmagyna ine bilema häzirki ýaşlar näme pikirde ýa bularyň öz halaýan, söýýän ýa-da isleýän ýa-ni aýdymçylary ýa söz ustatlary her kişiň türlü ýöne biziň ýaşlyk döwrümizde ine bize ine şular ýaly göreli bolup halky begenlerin üns berip özlerini dinletdiren başlamyň biri aýdymçylaryň biri iki dogan marda otaýdy. Anagul gurdu we on ömür kiçijigisi. Ine şol kiçijigisiň 70 ýaş ýübileýi boldy. Ine onuň otaýdy. Uruş oguny bilen bellep halky görkezdi. Ine şu ikisiniň üstüne durup geçmekçi bolýan. Täp şu edilýän çykyşlaryň ýa şol gepleşiklerde söz sözleýän adamlaryň ýa özüni ekrana çykarýan adamlaryň jogapkärçiligi barda. Halkyň öňünde, dinleýijiň öňünde we görüjiň öňünde. Ýöne şol jogapkärçilik şol adamlarda barmy ýa ýokmy? Binirden gelip çykdy bu jenaýatlaryň göz başy. Bu ýaranjaňlyk. Haçan mewjurdy? Başlangıcı nerede? Her bir deryanam öz bir başlangıç çeşmesi var da bizimkilerin ol aňyrky Sovet zamanına emmesin aňyrsyn almasagam şol 30 ýyllyk taryhymy ýeterlik ine misal boldy. Men bu gepleşikleri dolanyp gelmegimiň sebäbi maňa dogrusyny aýtsam agyr degýär. Näme üçin? Onu aýdyn. Täp şol soňky döwür şol ekrana çykarylýan personajlar var, ya adamlar, ya şahsiýetler diýip aýdyn. Şolaň köpesi bilen men esen tanış, ya owadoş, ya da men ýaşlykdan hormat goýup gelen aýdymçylym ya da sonwat işgärler. Indi şolaryň şugun kun 70 ýaş arka atyp soňundan ene 200'li, iki dilli görlemegi men üçin bir kabul ederlik ýagdaý däl. Onsoň maňa şol agyr derýän tarapy şol nädip şol adamlar bir ýaş oglan näl ýa ýaş gyzal bu zatlara düşünmedi ýaly. Onsoň şolaň ekranyny bolup oturşuny görende onsoň ýaşlardan näme tama etjek diýilen pikir orta çykýardy. Ýa ýaşlaryň aňyny, düşünjesini, dünýä garaýşyny kimler bolaşdyrýan diýilen sora onuň şu taýdy jogap tapýar. Gelin onu şol men owadoşum Gülale Hedret Gulybaň alyp baran gepleşiginden başlaýyn. Sag bolsun barynjydan ene Bilbil owadoşumy ekrana çagyryp ene halkyň öňüne çykararlygy üçin ol hakykatdanam ustad adam. Öz käriniň eýesi. Men bilemek şuň kun şol Türkmenistana saz ugrundan ýa-da aýdaýly şol ýörüte teatr bilimi ugrundan oşondan köp bilimli ýa ilmli ýa derejeli adam bardyr. Men özüm göremek elbetde men
Gyzyklanıp göremek Türkmenistan'ın şol medeni durmuşy bilen ýöne göze durtulup duran kemçilikler görende şolaň içinde ýüze tutarlygy ýokda. Enni bilbil meniň üçin şonu aýdyp geçen şu taýda bir Aşgabatda bilýäňiz-de Pöwride 7 çınar diýip gür bağı var. Bir şahasy kesilen 6 dogan bolup galýar. Şo 7 dogan hatirasyna diýip şo 7-nji Pöwride. Ene şo çynary gözüňe getirin watandaşlar. Şo çınaryň näçe şahasy var, her şahada näçe ýapragy var. Ene şo ýapraklary, şo şahalary, şo şahalardaky ýapraklary, şol SSR'in ýykylan ýa ýykyljak döwründäki sungaty işgärler diýip hasap edäň. Ilymlysy, bilimlisi, ak gazanany ýa şol ugurdaky halkyň dilinden, agdyndan düşmeýänler, we şahyrlar, ýazyjylar, döredüjligi işgärler, sungaty işgärler hemmesi şo bagyň ýapraklary. Ene şuň kun men görýän zat. O bağ, o çınar edil hazanurun dönü, bağı dönü. Hemme yaprakları düştü. Şu ähli bağalanda men görýän zadım, onu da yetenek so galan yapraklar so gidip ýatan çynarda. Ene şu 10 yaprağın biri men ene hakykatdan men bilbil Mehmet hasap edýän. Sebäp men ol oglanyň Oğlun niýe bağışlan menden 5-6 ýaş uladym. Men onuň oglulukdan görenim. Iki öýümizin arasy bir 300 metram ýok. Men olaň maşgalatyny gowy Ondan şol ol öz ady bilen, öz ihlasy bilen, öz gujury bilen, öz gaýraty bilen öz ýoluny tapan ýigit öz meselen talanty bilen şu derejelere ýeten isli Aşgabat dokan bolsun, Moskwada, beýleki ýerde on talanty bar onuň hökmen on aýtmak gerek. Şuň kun men göremek şu türkmen sady işgärleriniň arasyndan we sungaty işgärleriniň arasyndan şu mahal öňe çykyp duran adam ýok. Onsoňam bilbilin geçen ýolunda durmuş ýolunda onu halipalyk eden ýa on bilen oturuşyp durşan ýa ýoldaşlyk eden adamlar bardy Sovet zamanynda. Ol şolaň mesela berkişen adam bile tabakda şolary ymtylyp şolaryň emesini özüne nusradyp ýetişen ýa şahsiýet innem ussat. Ene şu ýerde men bilbil barady kalymda kynaýdyk geçdim. Enne gülälik çagyrypdyr, sag bolsun, halky görkezipdir. Oňa da begenýän ýöne näme görünler edildi. Şo taýda men eri sargys bolup geçen bir näçe misallar gördüm-de. Birinjisi güläligiň dile getirýäni rejissor hökmünde men onu düşünmeklik bilen kabul edýän on aýdan bir emesi var. 4 satr goşusy var. Akylly az görler gorkar dilinden, akmak aýyp gözler dogan ilinden. Ol nira kime näme üçin gönderilen mesaj onu men dogry düşünüp kabul edýän gülälik sagol şey baha berenim üçin ýöne ýerde geçti senen bir zatlar aýtmalyň öz adyňdan ene hiç bolmany ezop dilini maňa ýetirdiň şonu ýöne berde mesele akyllyň az gürläp gorkaň öz ilinden aýyp gözlemegine çuňur çemelesde häzirne şu sungaty işgärleriň üstü bilen şoňa gel çemeleşelik watandaş. Enne akylly az gürler gorkar dilinden. Ene akylly adam. Oýul institut gutordan üniversitet bir topar tonalap kitap okan bolsun aklymma bilimem bar enne şol gazanan zadyny döwletini, halkyny, watanyny baş etmelim. Şol adam ýa ýokmy? Ya bar gazanan öz içine salyp alymyny bilimini sesini çykarman oturmalymy? Näme bar dilinden gorkar ýaly? Ana demokratiýa, ana söz azatlygy, ana insan hukuklary. Nämeden gorkmaly? Kimden gorkmaly? Ene senem gülälik şunu ekrana çykyp halkyp edýän ünlüň akylly az gürler gorkar dilinden. Diýmek siz akıllı şu taýda hemmäňiz az gürleýäňiz şu rejime garşy
Ýeke söz aýtmaga siziň robotuny satanak, diýmek siz akylly. Ejer çekýän halkym samsyk bolýar. Bizem şol halkyň agysyny aglayan adam, bizem samsyk, akmak hem de namart bolýar. Şeýle bolýar. Onu halk kim aýtmaly öz ardy şikaýetini, eger öz saýlan hökümetinden talap etmese, ýa şoňa ýetirmese. Onun şol öz hakyny talap edýän adamlar, ýa-da şol öz hakyny talap edibilmeýän halkyň agysyny aglayan adamlar, indi şol öz ilinden aýyp gözleýän bolýar. Şeýle mana senin şol getiren şol köplediňde şoman çıkıyor. Onu bolýar. Men sesem çıkarman sen aýdypdyr halkyň agysyny. Ya bilbil aýdyp bersin halkyň agysyny. Çykyn Aşgabatdan 40 kilometr eýlek beýlek. Beýlek welaýatlary gidip bermän. Eger şonu da halkyň durmuşyny görüp bilmeýän bolsaňyz, onu siz gözli kör bolýaňyz watandaşlar. Howadaşlar. Ene şeýle. Onun için o goşgynyň ýygyny häzir biz dowam eder. Indi şo taýda sen bilbil agany ýanky ýaşulyny gyssap diýen ýaly soraýan da ene sen näme diýerdiň? Eger şonu da halkyň durmuşyny görüp bilmeýän bolsaňyz, onu siz gözli kör bolýaňyz watandaşlar. Howadaşlar. Ene şeýle. Onun için o goşgynyň ýygyny häzir biz dowam eder. Indi şo taýda sen bilbil agany ýanky ýaşulyny gyssap diýen ýaly soraýan da ene sen näme diýerdiň, näme ederdiň, näme aýdardyň ogu. Ene şol olamaýdy, eger diýe, ogu diýe şu halkymyza, watana garşy, millete gep getirjek adam bolsa ýa gep getirýärleri men garşy duraryn. Enne watana, millete kim dodak şöwürýär? Ya kim olara gep getirýär. Şonu aýtmalyken atlaryny tutup kim solar? Şol 30 ýyllap beýkanun döwleti dolandyryp oturan jenaýetkar hökümetmi? Ya-da şol jenaýetlaryň üstüni açyp berýän adamlarmy? Ya şol jenaýetlaryň esasyny hana 60 götürmi Türkiýede ejer çekip oturan halkymyzmy? Feredin. Bir Türkmanyň bir sözi bar, ýanky ben hukman bilmeli onu, bilbila. O da özüne bas ötmese kesekadi. Siz şu gurrunda şu o da özüne bas aýdýaňyz ya özüňiz halkdan ýokarda tut gurrun berýäňiz. Eger şunu o da özüňize basýan bolsaňyz, onu şu durmuşy halkyň şu agyr ýagdaýyny, hal ýagdaýyny görürdiňiz. Ya şondan habar bererdiňiz. Ya hiç olmany dymy otururdyňiz. Yok. Yine de görkezilýän ýeme, ýa ekranyň görkezilýän kartinka. Men ine gowadym. Ölümüm bilim yeterlik. Hemme zadym ba, maşgalam düzü, çağılamam, ornuny akdyklamam. Ine gülýär durmuşymyz bar. Men siýasata goşulamak, ýöne öz talantymy, ine kizijek çağalary oku diýen näme diýenip, ine gorkagyň pozisiýasyndan urrun berýäňiz. Asyl grajdaniymy? Ya siz raýatmy? Ya watandaşmy? Eger watandaş bolsaňyz, onu beýleki watandaşyň göz ýaşyny siz göräýmeli ýaly, onsoň siziň ilmiňiz, bilimiňiz ýeterli adamlar. Geçen durmuş ýoluňyzy göz öňüne tut. Halka görerli bolup hyzmat etmeli adamlar, halky edip oturan gatlary gorlap çykyş edýär. Aýdyp otursunuz. Hana hol näme? Berdi Muhammedow aýdýan sözlerini, ya onun oğluna diýýän sözlerini dile getirýärler. Men şuna ýöne siz şonu galkan edinip öz durmuşyňyzy düzük saklaýas, ya hiç bolmany öz durmuşymyz halkynkydan gaty tapawutly diýen derejä getirip ýaşap oturan adamlar bolýar. Onsoň halk hem şun siz bilen arazylaşsyn. Ya halk näme üçin sizi başyna täz edip götürsin? Men gynanýan ýerim şol. Gurdu wada gollak ikisem men ýaşlygymda men ine höwes bilen diňlen sylan aýdymçylym. Ýöne şuň kun şolary mejbur edýärler öz jellatyna aýdym aýtmaga ýa şan şöhrat etdirmäge.
Yok, maňa inanmasaňyz hany gelli kariýetin çykaran maglumaty bar kanalynda. Bir näçe ýylmyndan ozar ýeme Anagulun gyýdyn ýanky Gülşat Gurdubany o ine Gurbanyň ýegerlerini parkda tutup urup ýenjipdirler. Indi bularym oňa taňry ýalkasyň sag bolsa aýdýarlar, şoň saýatyny ýaşap otyr. Men bilýän olar mezur ederler. Öz meýletin öz kaypyna aýtjak adamlar däl, senem şol, bilbil, ýaşuly. Sebäp indi diktatura başga öňe çykarara adam galmady. Olurdy halkyň öňüne çykyp aýtmagy ne söz bar, ne ýüz bar. Diýmek, şol ýerde urdan märi halkyň aňyna singen adamlary şol atdan düşürüp, awraýdan düşürüp özüni goramak üçin öňe tutýarlar, galkan edip, aňyrkylar. 5 saý üçin siz ullanýarlar. Ya 5 günlük awra üçin. Ine hemmäňiz ene şol at gazanan niýerler bar, niýazdan başlap şuň küneçel. Siz at gazananlar bagyşlan, siz at ýitiren. Halkyň gözüniň öňünde siz at ýitiren bolup dursun. Ene men gynanýan zat şol. Siz hiç haçan at gazanan bolmaýarsyňyz şu meselede. O nähil at gazananmaly halkyň şu ýagdaýynda. Ana görkezip durdy, ana gülälik. Sen aş ýemäňe seret. Sahypany. Şu taýda näçe adam ine şu soňky bir hepde edilen çykyşly bar. Şolary ýa sen kanalynda bilbil aga ýa beýleki ýa Gurdubaalary näçe adam like koyupdyr, näçe adam görüpdir, näçe adam like koyupdyr, näçe adam komment ýazypdyr. Ine siziň awraýyňyz hemmäňiz 2,5%dan geçen at. Ine görýäňizmi? 100 adam gören bolsa 2,5 adam like koyupdyr ýa-da 5 adam şoňa komment ýazypdyr. Ine bir döwür halkymyzyň başyny täze edip götüren adamlary ýa halkymyzy görelle bolup sarsman, dag ýaldyrman adamlary şol haramhor, jenaýatkar hökümet diýde çökürüp getiren günüşi. Men hiç açan pikir etmenim. Şol meýletin çykyp Anagul Gurduba şol hökümete öýä aýallagany. Ýok, mezur edýärler. Öz jelladyny öňmäli. Onsoň biz medeniýetlisinden, ilmlisinden görüp duran zatdan şu bolsa, onda bir 30 ýyllap kördekin galdyrylan halkdan näme tama etmeli? Ene sen bilbilen özüň. Sen mysal getireyim. Ýaşlykdan öz ilmiň, öz bilimiň bilen halkyň, milletin, mugallymlaryň, beýlekilen durmuşynda sataşan adamlaryň ýardam etmekle bilen öz ogurundan ilmiň aňry başyna ýetdiň. Ine sana şol döwür mümkinçilik döredi. Şol döwür niyazam ýokdy, Gurbanyň ýokdy, dogmasam ýokdy. Näme talantyň bar bolsa görkezip, aýsam bolsa bir sepkitlere ýetip bolýan döwürdi. Ine sen şonu subut etdiň, öz durmuşyň üstü bilen. Para bilen edilen ýollar ýa alynan galadan, onu men halkyňa aýdyp berýär. Ýöne indi kiňiz näme? Bir zatlaryň öňü soňy ýok diýip pikir edýärmi? Halk indi şu mahan ýetjek derejesine ýetdi, garyplygyň hem, horhamsylygyň hem, işsizligiň hem durmuşdan doýdy halk. Indi bilýär kimiň günäkardygyny, kimiň sebäpkardygyny şu güne düşendi. Sebäp siz bagyşlanmaly sungat işgärleri hemmejili şu inteligensiýa döredüjilik, inteligensiýa hemmäňiz bokdan kemput ýasaýaňyz. Gurbanyň onu bokunyň boky ogly inisi şolary prezident diýip görkez dilinizde ine arkadaly serdarym nämen pokurrygym utanýarmy? Beýdibim çağıklanırmy? Sen aýtýan da bilbilagy ine men çağalary aýdym saza uradýan, ine men saat çalýan, näme diýen, gatgowda. Ýöne sen esasy problemden, esasy meseleden özüň gyrat çekdiň. Özüym öz galam diýip. Sen bir toplagy çağalary ilme uradýan, galan halkyň milyonlarça çağasy ilimsiz bilimsiz garlar. Soňky 30 ýylda.
Nämesin? Sen medeniyet işgär bolup, sunma işgär bolup, şu derejelere yeten adam hökmünde halkyň öňüne çykyp, şu bolanak, şu başgaça bolmaly, ýa şu şeýle bolmaly diýip aýdana. Sen okudan mugullygyň ady awry ozal SSR belle. Hawa näme şu bagda ýa çynarda galan 10 sany ýaprak bar bolsa sizden bitik gitsen, son kime ýerlik etmeli bu millete, bu döwlete? Kim göreli bolmaly şu sunwa torunyň ýa medeniyet torunyň? Hani öňden çykan iksan diktatoryň öňüne ýazylyp berdi. Şaňmy? Onu şu dören krizis situasiýada ýa ýagdaýda halkyň aladasyny kim etmeli? Eger sunwa işgärler etmeýän bolsa, döredüjilik inteligensiýasy, ýazyjysy, pozujysy, jurnalistler etmeýän bolsa, onu kim etmeli? Siziň boýnuňyza düşýän borç bar halkyň, watanyň öňünde. Diktatorlaryň öňünde de, hiç kimiň öňünde de, öz watanyňyzyň, halkyňyzyň öňünde borç bar. Aýtdyň da ýa-da bir sözüňde o men ine 3 tany durmuşda ýörelgän bar, şolaň birim hakykatdy. Han aýtdy onu hakykatdy. Bilbiler bir de mesele sen ağzından. Näme hakykat görýän şu gün Türkmeniň durmuşyny, ýurduň içinde. Hani? Aýçan azy hakykaty. Ýöne siz şu taýda ullanyp otyrsyňyz da. Men şoňa janym menne şu ýaşa ýetip, şoňa düşünmeýän bolsaňyz, onda siz bedbagt adamdyr. Ya bilip edýän bolsaňyz, onda siz jenaýetkar. Ikiden biri. Bilemek diýer ýagda ýok, Aşgabatda neýle beýle çykdy. Görüp otyrsyňyz da, halkyň, milletiň düşen ýagdaýyny, ýa düşen çukurny. Bir gün, bir ýylyň işi däl, 30 ýyl, 3 nesil çalyşdy. Ha, bilmeler. Ýene de bir zat barda, sen ne çağalary, ne ilim öwredýän, saz öwredýän, şolar ýetişsin diýen. Gatygy başlangyç. Onu etmeli, ýöne soňuna çel alyp gitmeli. Sen özüm yetiştin, şu derejelere yettin, şonu ösüşdüraýmalym Türkmenistan. Bilbilen başga adam bolmaly mussa. Hani yetiştirin ustaatlaryň sany? Bolýa, özüňde ýok, ýöne görmediňizmi hana? Aşgabatda bir Türkmenistana şu onlap, yüzlap orden medal ýeňiş getirmeli. 12 ýaşlyca çağan, 13 ýaşly çağan urup öldürdiler. Siziň hyzmat edýän jenaýatkar hökümetiňiziň tohumtyjy. Ha? Bilen zatmy, gören zatmy? Süleyman Tursunbaýewiň edilip öldürülşini. Urulup benjil. O çağı dälmi? Ha? Ya o şahsiýet dälmidi? Sen geçen ýoluň geçmezmidi şol oglançyk? Aňyrsy bilen geçerdi. Bütün dünýä meşhur bolardy. Eger sen Soýuz meşhuryny okudylan bolsa, o bütün dünýä tanymal bolup, orden medal baryny getirerdi Türkmen halkyna. Ýöne ömrüň kesseleri. Senin hyzmat edip oturan, hökümetiňiz, elinden ýalyp oturan hökümetiňiz, elinden bayraq alýaňyz, at gazanan ýa, at titrerler hemmäňiz. Bagyşlaň men şonu aýdýan ýüzüňize. Täp erti halk mümkinçiligi bolany ekrana çykyp däli, şo taýda ýurduň içinde ýüzüňize aýdar. Şunça aýtdym. Ýuwaşlyk bilen, asyrlyk bilen, medeniýetlik bilen, o bir päliňizden gaýdyň, zeleliň ýartyndan gaýtmak bir peýda edip. Ýa-ki bir güýç ullanjylary da ýüzlerini mehemesine de, prokuraturasyna da, polisiýasyna da, döredüjilik inteligensiýasyna da, medeniýet işgärlerine de geçen çykyşynda gülälige ýüzleriniň personal. Şu edip oturan işin ýalňyş gelejegi ýok. Bu jenaýetdi. Ýok. Bolýa. Şu gidişinde gidýän bolsaňyz, ana, ýoluňyz açyk. Ýöne, men şu zatlaryň näme bilen gutorjagyny görüp otyň. Gece gündüz göz öňünde şo kartinka. Ol siz bilen gutorjak gäller, şol jezalandyr çäresi. Çağalyňyz da ýeter bir uzy. Şu zatlar oýlanyň, pikirleniň. Eger şol siziň şu mal gorýan hökümetiňiz aýdaýlan ulun gyýdyny urulýan bolsa, ýenji bilýän bolsa, Süleyman şeýtdir öldürýän bolsa, halkyň çağalaryny mekteplerde näme edilýän görüp otyňyz, bilip otyňyz. Näme? Siziň kiler galaň içinde ýaşar öýdýän. Ýok. Beýle bolmaz. Hökmen jogap berilmeli güni gelir, ýa-da şu hökümet emmäňi ýekekeden ýok eder. Ullanandan soň. Şu gün
Şol Lellimin oğlunu nädip o taxta çıkardılar. Şol nädip taxta saklajagyny bilmän. Şu halkyň içinde in bir ady abray hol kadim zamandan gelýän adamlar iteklep ekrany çykarýarlar. Sen o dünkü bolan o çörege çötçe, garınca, bötçe dip beren o iki sözün basın satıp bilmän ýörün jurnalistlerim, beýleki aýdymçylarym, sadanlarym olardan hiç şeyli kömek ýok ya halk olar aşgabatdan aňyrdy, görýänem ýok, dinleýänem ýok. Şonuň üçin şol gyrık çetde ýerde urdan mär gözüniň göreni ezeterden mär görüp oturan adamlar indi şolary her hili metodlaryň üstü bilen mezur edip çykarýar. Şolaň beýram sen bolup çykdyň hana diýen bilbela. Maňa gatagır degen zat men bilýän Mehmet Mogollymyň maňa öwreden ilmini ýa beren nasihatyny, öwüt nasihatyny. Men ýanky gülälik watandaşymyzyň aýdysy ýaly men öz ilimi töhmet atan adam däl ýa aýyp gözlen adam däl ilim. Men şu halkyň garşysyna jinayet edenleri ýüze çykaryp aýdyp berýär. Ýalyn bolsa aýdyn sen şu aýdýanlyň hemmesi ýalyn aýdyn. Innem başlam stadiýanyň bir zat aýtmaly bolýar. Näsede ýüzlen ýaly bilbiler. Sen aýtdyň çyngyz aýtma topi mysaly getirip aýtdyň çyngyz aýtdy başlam. Türkmenler diňe mahtum bolusy bolan üçin şeýle bir beýik milletdi. Hawa mahtum bolup Pragyň her goşgusy gidip ýatan filosofiýa ýa-da felsefe. Ýöne şu goşgularda, şu kitapda ýazylan haýsy bir goşgudan siz maň çykaryp ýaşap ýörsiňiz. Şonam aýdyn indi halkyň öňüne çykyndy. O işgaýdan diktator halkyň gözüne çöp atmak üçin mahtum bolan heykelini getirip ol Aşgabatyň etegine uranmaly. Beýik edenmi? Birinciden mahtum boly ol heykel bilen beýik adam däl. O özü doga bitdi, beýik adam talantly. O biziň nesillerimiziň näçesi onlarçasy çalyşyp gitdi. Emma on ady, on goşgusy, on dana sözleri her neslin kalbyna ýaşap otur. Ýöne siz inni sungat işlerleri. Sen hem aýtdyň mahtum bolymyz bar näme? Hani ondan sonra mahtum bolyn eden öwüt ünnäwlerinden haýsy birini siz tutary edip şuun durmuşda ýaşap otursyňyz. Haýsy birini? Ol düýün Niýazyfa ak saçly periştan dip öňünde özelenip oturan hana Leyla Şadyrdyýewa bugün mahtum bolan kitabyny gujaklap mahtum boljan ona taqdim edip. Şo mahtum boljan bolsa şoň içinde setirleri taqdim etsen, kitaby näme üçin taqdim edýär? Olum özüňizi anlamakdan başga hiç zat däl. Diňe özüňizi anlaýan. Siz beýtip halka marlaňda auditoriýanyň hiç kimi. Diňe özüňizi de ýany ýetirýän. Ol adamyň adyny tutmak üçin hiç bolmany şoň içinde goşgularynyň bir hiç bolmany bir 4 setirini berja etmek gerek. Hana aýdyn. Ýurduň içinde näme 5 wagt namazyny dogry dürst berja oturan mollasy moklawamy mescitlerde. Ya adamlar var mahtum bolyn sözüne eýerip şular ýaly bir dogry kömek edip oturan. Ya ağlap oturan garybyň deňinden geçmän oturan görkezin maňa şuun kun Mercedesler. He? Ýoga. Onu näme üçin ol adamyň adyny tutýan? Hiç bolmany görne rahat ýatyrňa. Ýok. Men aýdýanym ýalňyş bolsa, onu siziň hemmäňiz bilelikde sungat işlerleri, döredüzülük inteligensiýasy, hemmäňiz bilelikde ýa-da ýeke-ýekelikde ekrana çykyn, sahna çykynda mahtum bolup Pragyň şu birje köpleden aýdyp berin, goşgusyndan häzir men onu tap berin, niýeti bar? Ýadyma da düşüpdir. Ha, gömelli derýaly, ýykylly daglar, yetimler göz ýaşyn döküp başlady. Orramsadan bolan haramhor begler ýurdu bir ýanyndan ýykyp başlady. Han şon okan. Mahtum bolyn sözleri şu Halmuradyňkydyr. Gaýratyňyz çatdýan bolsa halkyň öňüne çykynda okan, onda men siziň öňüňizde başa geýin, mert diýip elimi tutdyň. Isle kabul edin, isle etme. Ýöne ondan märde. Ol adamyň
Abray'nın arkasyna giydiň men hakyňyz ýok. Hiç biriňiz. Meňem şosan. Hiç bolmany şol adamyň wesiýetlerini eýerip, hiç bolmany şu wesiýetleriniň içinden bir wesiýetini eýerip, ene men şular ýalyny halkym bilen ýaşaýan ýa halkymyň aladatan edýän diýeniz ortaga çykyň. Ol köşkde oturan diktator size näme at berdi, näme sowgat berdi, bolan hemmejig bäşgullyk. Hani gözer şaguly baňam boynuny ol ýanky prezidentiň zymjyryna kyp otyrdy, niýat olam oňuňy ommoldy. Hani ol zymjyry aýrdy, indi bu Gurban Gulyň beren ordeni bilen emjeginiň üstünde gaýşaryp gezdi. Ine dörejilik işgär diýerleriniň, sungat işgärli ýerleriň 2 ýyllyk şundan bar. Ýöne gynanýan adam şol Sovet zamanyndan bäri öz Abrayny däne edip, damja edip ýygnan adamlar şunkun çanaklap döküp otýar. Ine şol çanaklap döküp gitmedikler bar. Hawa, onu aýtmak gerekdir, hawa. Näme şol adamlaryň adyny tutanlar? Hana Nur Muhammed Nazarov bar. Nur Işgady bilen Türkmenistany belli bolan ýigidimi. Ha? Bir wagt öldü. Ölenak öldürdiler. Hani Bally Hacı, näme oň adyny tutanlar? Ýeker döwdüm diktator ýok. Näme siz şolar ýaly halkyň ogullaryny diliňizde sena edeňizdi. Arkadar serdarym, ay gahrman arkadarym ne? Ey näme gahrmanım? Züwetdim sıçak, ha? Siz kimi diliňizde sena diýen, onu siz şo siziň diliňizde sena bolýan bolsa, onu siziň öýüňiz kim diýilen sonra ortaga çykýar. Ýakynna ene Guruju Mejlisiň karary kabul edildi. Şol songa işgärler bar, degişlikdi. Ya ýazyjylar bar, esasan şol songa işgärler. Siz hemmäňiz şol diktaturan daşky goragy ýa-da gorşawy